Gepleýär Azatlyk radio. Öňüňizde saglyk hormatly dinleýijiler. Eferde hepdeniň jem bilen men ýoksan anurwan. Bu hepde Azatlygyň esas temalary Azatlygyň web saýtyna we sosial ulamlardaky sahypalaryna köp okulanlar. Putin ýakyn geljekde Türkmenistany sapar etmekçi. Türkmenler gülönçi diýilýänleriň ykbalyny dünýä eşitdirmek isleýär. Aşgabat, A-market, söwda dukan dolu yapyldy. Berdimuhammedow Pakistanda gepleşik geçirýär diýen söz başylar astynda çykan habarlar boldy. Türkmenistanyň nüşürlen fotosuratlar esasynda taýýarlan foto sergimiz täzik prezidentiniň häkimlige berilen ogluny eden sargytlary baradaky videomuz köp tomoşaçy çekdi. Aşgabat, A-market söwda dukany yapyldy. Türkiýedäki türkmen migrantlar üçin kanun çykargalar. Türkmenistan pensionerler köpçüliklerini işden çykarýar atly habarlarymyz köp teswirçi söhbetdeş çekdi. Siz hem Azatlygyň web saýtyna, sosial ulamlardaky sahypalaryna girip, golgolýan meseleler barada pikir aýtmagy, öz tejribelerinizi paýlaşmaga çagyrýarys. Gepleýär Azatlyk radio. Hepdeniň jemini jurnalist Nazar Hudaýberdi hakkyndaky ýatlama bilen dowam etdirýär. Onuň aramyzdan gidende 2 martda 1 ýyl boldy. Emma kardeşler ony hem işe ýagşylykda ýatlaýar we Nazar aga bolsa eýderdi. Nazar aga bolsa beýle diýer diýen ýaly sözler her hepde diýen ýaly gulaga degýär. Ol işe hemmelerden ýer gelerdi. Türkmenistanyň gelýän habarlar ýagşy ýaman filtr ýaly içinden geçirerdi. Raýat aktivistleri, ekspertler bilen habarlaşardy we mümkin bolýarçakan töwerekleýin maglumat bermegiň aladasyny ederdi diýip ýazgy Hudaýberdi hally ýatlaýar. Azatlyk radiosi Nazar aga baradaky ýatlama gepleşigini onu studentlik ýyllaryndan bäri tanıyan iki ýazgyny Pragada ýaşaýan Hudaýberdi Halyny we Aşgabatda ýaşaýan Amanmurat Bugan çagyrdy. Aşgabatly jurnalist Sultan Açylow bolsa Nazar aganyň ýyl içindäki sylaw hormaty barada maglumat berdi. Odaly Nazar Hudaýberdiň 2003-nji ýylda Opposisiýa wekili Barys Şeýhmuradowyň Aşgabatda tutsak edilenini baradaky habardan soň taýýarlan uly gowrumly gepleşiginden gysgaça bir bölegi bilelikdediňläriň. Hakykatdan şu günler Türkmenistanyň esasy ikinji waka Türkmenistanyň öňkü vice-premier hem daşary işler ministri häkimetler tarapyndan 25-nji noýabr wakasyny gurnaýjy atlandyrylýan Barys Şeýhmuradowyň saklanmagy ýa tutsak edilmegidir. 26-njy noýabrda Türkmen telewizionyna çykyş edip Türkmenistanyň baş prokurory Urwan Mewi Atajanowa şeýle diýipdir. Ýurdumyzyň halkynyň huşýarlygy we dermü işçiň hereketleriniň kömek bermegi, hukuk goraýjy edaralarynyň işleriniň takyp gurulmagy netijesinde terrorçylyk eden, banditçilik topurynyň ýolbaşçysy, watan döňügi, aýratyn howply jenaýatçy, ýurdumyza kynson guruluşyga agdarmaklygy, häkimiýeti zorlukly basyp almaklygy, gönüktirilen mehriban terdarymyň janyny kat etmekligi gurnaýjy, ogry, gaçfetli edip ýören terrorçy Barys Şeýhmuradow, onuň jenaýatçy ýarany aklim saklanılar. Atajanowyň sözlerine görä derňewleriň gidişi baradaky dolu informasiýa 30-njy dekabrda boljak halk maslahatyna beriler. Itartat agentligi 26-njy noýabrda ýaýradan informasiýasyna Barys Şeýhmuradowyň 25-nji noýabrda saat 16-da Aşgabatda belli terapewt wraçyň öýünde tutsak edilendigini habar berdi. Günnogor.org saýtyna çap edilen beýannamasyna Şeýhmuradow özüniň Milli Howpsuzlyk ministrligine meýletin barjakdygyny ýadyar. Orsiýetiň Nezawisy magazinasyna Viktoria Panfilova Şeýhmuradowyň resmi beýannamasyna garamazdan gazetin bilermenleri ol Moskwada ýa-da Kiýewde tutsak edilip bilinir diýär. Aşgabatda tutsak edilmegi mümkin näl. Garaşsyz ekspertler türkmen häkimetler tarapyndan aýyplanýan Şeýhmuradowyň türkmen paýtagtyna bolmagy mümkin däl diýip çaklaýarlar diýip ýadyar. Türkmenistanyň hatyadan dinleýijimiz bolsa Barys Şeýhmuradowy gahrman atlandyryp onuň 15-nji sentýabrda Aşgabada gelenligini, şondan bäri bir ýerde ýaşanlygyny tasdikleýär. Nezawisy magazinetada Panfilova Şeýhmuradow özüni häkimetlere tawşyryp birinciden 25-nji noýabr wakasyna gatnaşygynyň ýokdugyny subut, ikinciden şol hüjüm diýilýäni paş edip biler. Emma başga bir tarapdan bu oňa başartmasa nämeleriň baş günäkara garaşýanlygyny çaklamak kynnyl. Ýatyrlan ölüm jazasyny dikeltmek boýunça kampaniýa Türkmenistanyna barha badalýar. Halk maslahatyna şol kanun kabul edilse gerek diýip Nezawisymaya gazeta ýazýar. Aşgabatly dinleýijimiz aklawçy
Annegelli Hojaguliyew şeýle diýär. Egerde Şeyh Muradow öz başyny aman gutarmak üçin namartlyk bilen gaçyp giden bolsa, onda ol ilatyň gözüne siýasy jesedi öwürlerdi. Türkmen medeniýetynyň behaýalyk bilen tasdikleýişi ýaly begaýrat jenaýat çökmünne adamlaryň aňyna galardy. Ýollaşlaryna dönüklik eden kişi hasaplanardy. Opposition liderin häzirki adamy bolsa, onuň ele düşenine begenýän häkimetleri aljaradan meňdiýär. Bu aradaky hawary 2 gün geçirip söýgüli prezidentinden ruhsat alyp telewiziýa arkaly ilaty ýetiren baş prokuror Gurban Meýwe Atajanowyň elini aýagyny ýetirip 2 söýüň başyny zordan çatyp takyk hereketleriň netijesinde howply jenaýatçyny saklanlyklaryny boşlan porsatyny synlan adamlar biziň ýokarky pikirimiz bilen ylalaşdyrlar gerek diýip Annegelli Hojaguliyew ýetýär. Eýsem Şeyh Muradowyň özüni häkimetlere tapşyrmagy baradaky habar näme üçin ony Niýazow daşary ýurtly diplomatlara aýdýança halka ýetirilmedike. Şo wagty Türkmenistanyň öýreti gullukları onu horlamaga, mertebesini kemsitmäge, psikik taýdan täsir etmäge, erkin synyrmaga peýdalanandyr diýip çaklamak bolar. Halk demokratik hereketiniň ýolbaşçysynyň Türkmenistanyň tutgatlyklyklaryň togtadylmagyna täsir eder niýet bilen özüni häkimetleriň eline tapşyrmagy oňa hormat töredýär. Onuň erkinlikde amala aşmadyk maksatlaryny türmede hem dowam etdirmäge bolan hyjy, özleriniň üstlerinden boljak suudi niýazawçylyk rejimiň jenaýatçylyklaryny dünýä paş etmäge aýgytly çalşakdygy baradaky niýeti oňlanmaga münasip. Ýöne olary başa bardyrmak aňsat eýgertmez. Sebäbi Niýazowyň totalitar rejiminiň ýowuzlygyny aýdyp diýerýärler. OBS, Birleşen Milletler Guramasy, halkara hukuk goraýjy guramalar, demokratik döwletler Boris Şeyh Muradowy 25-nji noýabr wakasyna dahillylykda aýplanýanlary, olaryň beýgünä hally häkimetler tarapyndan horlanýan, kemsedilýän dogan garyndaşlaryny, howsarlaryny totalitar diktatorçylyk rejim, onuň zalim ýörüýte gullukları, prokuraturasy, garaşly suudy bilen ýüzbe-ýüz galdyrmalar diýip umid edesimiz gelýär diýip aklawçy Annegelli Hojaguliyew ýetýär. Hormatly dinleyijiler, Nazar Hudaýberdiňiň 2003-nji ýylda taýýarlan gepleşiginden bir bölegi dinlediňiz. Inni Nazar awardaky söhbeti ýazdy Hudaýberdi hally bilen dowam etdirýär. Hudaýberdi hally Pragada Nazar Hudaýberdi bilen iň köp işleşen jurnalistleriň ýazylaryň biri. Hudaýberdagy eýsem Nazar Hudaýberdiňi Nazar Hudaýberdiden zat siziň pikiriňizçe näme boldy? Onun iyilgünne bolan söýgüsi boldy. Öz ýurdunyň adamlarynyň aladasyna ýanyp bişmegi boldy. Egerde biz Nazaryň şu ýeten derejesine awraýyna onuň gowy sesi sebäp boldy diýsek, ol bärden gaýdar. Eger şo sesi bilen ol meselem Afrikadaky täzelikleri okasa ýa Awstraliýadaky başga bir täzelikleri okan bolsa, ol ses halkyň gulagyna ýetmezdi. Ol mydama halk bilen baglanyşykly maglumatlara, şol materiallara aşa köp üns berdi. Şol materiallary toplamaga çalışdy. Hudaýberdi Nazar Hudaýberdiňi şu studentlik döwründen bäri tanıýaňyz. Nazar Hudaýberdi bilişime diýär oglany. Sizem oglany. Eýsem şu oglanlary Ýewropa derejesindäki pikirlenşe, halkary derejesindäki jurnalistiki pikirlenşe nädip geldiler? Siz şu barada näme pikir edýäňiz? Onu döwrüň özü getirendir diýip pikir edýän men. Döwür şol mejburluk adamlary şu ýagdaýa getirýärler. Ýene de biz Nazar meselesine ýüzlensek, şol ýurtda bolup geçýän ýagdaýlar, agyr ýagdaýlar bar. Aýratynam Niýazowyň häkimliginiň başky ýyllaryna köp adamlara atuw jezasy berilýärdi. Atylýandyňam aglaby köplügi aýallardy. Sebäbi şol neşe getirmek beýleki söwdasyny ýola düşürmek üçin agyr jenaýatlary aýallar ýüzürdiler. Şol maglumatlary Nazara ýollaýardylar. Şol Nazar şolaryň gizlinlik ýagdaýyny saklaýardy. Hakykatdanam edil bir guýa gaçan ýalydy. Nazar şu garaýşlara şol çäkden geldi. Şoň bilen birlikde onuň şu öz ýyleşlerine jan ýerem bady. Meselem birini atuw jezasyna ödürleýärler. Şol baradaky maglumaty iýerýän ýa maglumat däl, ýa maglumat dolu däl, ýa kemterlik ýa-da başga bir sorag ýüze çykýar. Şonu anyklajak bolany waý dogan men adym tutmaýar, maňa jan etmäýär. Men bilýän däldir şonu diýip şu öz iýeren maglumatyndan özü ýüze urýardy. Şolar ýaly ýagdaýlarda Nazaryň jany ýanyýardy da bir bire atwo gidip barýar.
ol bolsa bir maglumat aýtmakdanam gorkýa, çekinýä diýädi. Şol döwür şu agyr şert nazary şeýle derejedäki ýiti işlere getirendir diýip çak edýän. Inni Hudaý berdi, Günwatar jurnalizmine şu raýat jurnalizmi diýen bir akym döredi. Halkyň içinden adamlar çykyp bolýan zatlar habar berýärler. Elbetde töwekkelliginiň boyun alyp ýa-da öz atlaryny gizläp ýa-da anonim şertlerde habar berýärler. Inni terede otursak Nazar Hudaýberdi döwründe Türkmenistanyň raýat jurnalizmi hem ösüpdir sebäbi Nazar Hudaýberdiň arhiwindaky maglumatlardan gören adamlaryň görününden çen tutulsa doğrudan Nazar Hudaýberdi halk içinden gat köp meçherde maglumat gelýän eken. Inni siziň pikiriňizçe şu Türkmenistanyň raýat jurnalizminiň Nazar Hudaýberdi döwründe şeýle derejäge yetmegine siziň pikiriňizçe döwür rol oynadymy ýa-da Nazar Hudaýberdi halkyň anamy rol oynadymy? Şu barada näme pikir edýäň? Elbette döwür rol oynady. Sebäbi garaşsyzlygyň başga ýyllaryna Niýazow, ýurdun prezidenti Niýazow Türkmenistanyň Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen duşuşdy. Oňa bir gezek interwiu berdi. Ilki ol başda bir beýle däldi. O Sowetler döwründe de Azatlyk radiosy watanyň düşmany diýilýärdi. Ýöne şol garaşsyzlygyň başga ýyllaryna beýle bir bolmady. Ýöne kem-kemden Niýazowyň awtoritar rejimi ösmegi, awraýynyň beýgelmegi bilen azatlyga bolan garaýyş gysyldy. Gaty berk ýazgarly. Meselem şu azatlygyň hemişelik ýerli habarçysy Sapar Murat Ögözberdi. Şo da soňu bilen gysaşa ýyzarlanma beýleki çärelere duçar boldy. Ine soňky döwürde de Berdimuhammedowyň häkimet başyna gelen ýyllaryna bir wada ýeňillik boldy, açyklyk boldy, aýdynlyk boldy. Şol döwürde de jurnalistler köpdi. Soň kem-kemden şol Berdimuhammedowy altyn atyň üstüne çykarmaly döwür goýulaşdygyça hakykati aýtmak gysgaldy, kemelli, ol barha gysgalmak bilen bolýar. Döwür adamlaryň seslenmegine ýa-da olaryň sesiniň kesilmegine sebäp bolýar diýip düşünýän. Hormatly dinleýijiler, Pragada ýaşaýan ýazgy Hudaýberdi haly bilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Inni Nazar Hudaýberdiň başga bir eginneşi, dosty Aman Murat bu bilen söhbetdeşligi geçýär. Men olar bilen Nazar Hudaýberdi bilen tanışlygym hakda 2 hafta öýdäýin. Nazar Hudaýberdiňi men 1969-njy ýyldan bäri tanaýardym. Men şo ýyl Türkmen Döwlet Üniversitetiniň Türkmen Filologiýa fakultetine okuwa giripdim. Nazar da şo fakultetiň studentidi, o ýöne bizden 2 kurs ýokardy. Nazar bilen 1970-nji 71-nji okuw ýylyny studentleriň umumy ýaşaýyş şaýynyň bir otagyny bile ýaşadyk. Ol bizim adat tanışlığımızı dostluğu vurdu. Şu döwürde Nazar eýýän Türkmen radiosyny yarım stavka diktor bolup işleýärdi. Esasan akşamna efire berilýän gepleşikler alyp gidýärdi. Häsiýet oýunçy Nazar juda alçakdy, degişmegi, gülüşmegi oňat görýärdi. Edil şoň ýaly dost ýaryna kömek ýardym etmege elmidan taýýardy. Student bolanlar beletdir. Men bir ýagdaýdaýyn student üçin aýda bir gezek bayramçylyk bolýar, olan studentin stipendiýa alanyny. Bizim otogymyzda bayramçylyk aýda 2 gezek bolýardy. Bir stipendiýa alanymyz bayramçylyk edýärdik. Bir Nazaryň radiodan aýlyk alýanyny biz üçin ulu bayramçylykdy. Ol şol kazanjyny dost ýarlar bilen, student dostlary deňduş bilen paýlaşma mudama taýýardy. Ol Türkmen Döwlet Üniversitetini tamamlandan sonra Türkmen radiosyny 2 ýyl çemesi işläp, sonra Dogduk ýerine dolanyny hem de Kerkiýiniň pedagog üçüňçesine mollum bolup işerleşdi. Menem şo döwürde Türkmenistan Komsomolunyň merkez komitetinde işleýärdim. Respublikaň köp ýerine şo sany Çerzi oblastynyň Kerki topar raýonlary diýip atlandyrylýan raýonlaryna da häli şunu iş tapar komandировка bilen barýardym. Şeýle gezeklerde Nazar meni gözläp tapýardy. O ýogum bolmasa men gelenligim hakynda habaram edemokdym. Kimdir birinden eşitdim, soň ýürüýse gözläp tapýardy. Işden soňra öz ýaşaýan owasyny mihmançylyga giderdi. Nazaryň öýüne mihmançylyga baramdy. Könüden gelýän tanşöýme mihman bolýardym. Sebäbi Nazaryň ejesi juda hamrak, akyllar ene ogulmeňlene rozwelygy Nazaryň ejesi. Biri edil öz çağalar ýaly gowy sebäbi şol ogulmeňlene entek student wagtymyz Nazar bilen bir otogda bile ýaşaýan wagtymyz Aşgabatda baranna tanışypdyk. Soňra Nazar Moskwa goýup gaýtdy. Juda köp ýyllap meniň adresimi ýitirdim. Garaşman otyrkamym 2006-njy ýylyň tomtuny ol maňa Pragadan jaň etdi.
etdi. Sen 21-nji asyryň ilkinji ýyllaryndan başlap Garasana o düşürlenine gatgyna ýani öne giň bollydy. Soňra da kän telefonyny gepleşdik. Bir uzak gurrun men birazrak gyýyp galdyň. Mundan takminan 10 ýyl çemez olur. Men Azatlyk radiosyny ilkinji edip çykyş etdim. Şo çykyşym Nazaryň Gurban Ediýewiň Padvoz köçesindäki ýaşan jaýynyň ýykylmagy bilen bagly tegelik stol gepleşdi. Amanrat bagışla sözüň ölen. Eýsem beýleki deň duşlar, beýleki blokan dostlary Nazar Hudaýberdiň nähili ýatlaýar. Beýleki deň duşlarym, dost ýarlarym Nazar Hudaýberdiňi menden artykmys gowurýan bolmasa kim gowuran oklar olaram Nazary ýagşylykda ýatlaýarlaryny maňa öňrek bir şo Nazar agan dünýesini täzelen nuri kurtdoşlary ýyzlygyna jaň edip Nazaryň maşgalasyny öz kurtdoşlary maýa ogul gyzyny gynançlaryny ýetirmegi haşy diýdiler. Hem de şolaryň bir 10 kiçiýle bir ýagdaý gurrun berdi. 80-nji ýyllaryň başlaryny Kerkide yurt boyunca muallymlyk maslahaty geçirilipdir. Şoňa da Nazaryň kurtdoşlarynyň 8 tansy gatnaşan eken. Şolaryň 8-inin Nazar gözläp tapyp mihmanhanadan öýüne alyp gidip şol 2 günna mihmanhanada ýaşatman şu muallymlar maslahatyna maşynly gatnaşdy. Bizi dost ýarlarynyň maşynda bilen nipşe Nazar bir hasaga açyp hasagynyň meteren gowunas gadymdy. Men meselen bir ýagdaý aýdyn şu Nazaryň ejefi ogul meňle aradan çykanda Nazaryň öýde Türkmenistana gelip bilmedi. Onu biz özümüz üýüşüp Türkmenistanyň ogul meňle 7-sini 40-yny belledik. Şoňa da Nazaryň diňe Aşgabat şäherine dostlar da eýsem ýurdum. Dürli welaýetinde ýaşaýan dost ýarlarym geldiler, habar edenlerimiň ýekeden şoňa gelmän galmy hemme Aşgabat ýygmanlar. O ýagdaýlardan Nazaryň özüniň habary bardy. Juda tolgunyp minnetdarlyk bildirip ýörüýte hat ýazyp internetden hem de telefon edip garap Nazar dostun kadrını bilýärdi, Nazaryň dostlarym Nazaryň kadrını bilýärler, edil şunun öz aralaryna ýaklaýarlar, Nazar bilen maňa değişmeler aýdyp gülüşýärler, howlukda ýatlanýan Nazar. Häzir Türkmenistan edil aýatda bar ýaly gezdir, diýirler hatarynda ýatlanýar. Hormatly dinleýijiler, Aşgabatly ýazgy Amanrat Bugaýewiň Nazar Hudaýberdi baradaky ýatlamasyny dinlediňiz. Bu söhbeti Aşgabatda kawarsymyz jurnalist Soltan Açylowanyň il içinde Nazar Hudaýberdi hormat syýlaw baradaky gurrun bilen dowam etdirýär. Men vilayetler etraplara köp aýlanýarlygym üçin Azatlyk radiosynyň dinleýijileri bilen duşuşan pursatlarym kän bolýar. Şeýle pursatlarda men kärdeşimiz Nazar Hudaýberdi türkmen halkynyň nähili belen töýgüsiniň bolandygyna, onuň aramyzdan gitmegine halkda nähili gynanç toýgusyny döredendigine hem göz ýetirýärin. Meniň Azatlyk radiosy bilen hyzmatdaşlyga başlamagymda Nazaryň ören uly roli bolupdy. Men hem ähli Türkmenistanly dinleýijiler ýaly kärdeşimiz Nazar Hudaýberdiňi başda efiri bilen tanýardym. Onuň taýýarlayan gepleşiklerine aýratyn hem bir türkmen barqal programmasyna her hepdeniň ahyrynda tabyrsızlyk bilen garaşýardym. Onuň tebiği talantyna, ýakymly sesine, gepleşikleri taýýarlamakdaky ukybyna juda uly hormat goýardym. Soňra Aqbal meni hem Azatlyk radiosy bilen baglanyşdyrdy. Şonda radioda meniň ilkinji habarym alan Nazar Hudaýberdi bolupdy. Meniň jurnalistikada ýörjen wagtymda ol meni kellap goldapdy we meni bu ýeşe urukdyrypdy. Il arasynda bolýan pursatlarym Nazar barada kän soralar berilýär. Onu görenligim ýa görmäligim barada soraýan dinleýijilere duşýaryn. Şonda men Nazar görendigimi, onuň bilen saçyk başynda duş çörek bolmaklygyny ýeser edendigini aýdanymda, ten hakykatdan hem şol adam meniň hut özüni gördüňmi? Şu janly Nazary gördüňmi diýen ýaly soralara hem duş gelýärin. Hawa, ata watandan uzakda mekan tutan kärni ýürekden töýüp türkmen halkyna hyzmat eden eldeşimiz janly Nazar Hudaýberdiňi görmek maňa ýeser edipdi. Ol Türkmenistana gelende 2014-nji ýylyň 1-nji fevralynda onuň bilen görüşmek, şeýle beýik adam bilen taçak başynda oturmak maňa da ýeser etdi. Munuň üçin men Aqbalymdan müň döwür razydyr we ol duşşyk mende ýatdan çykmajak ýakymly täsirler galdyrypdy. Ýakynda men onuň gowadaşlarynyň biri bilen söhbetdeş boldum. Nazar Hudaýberdi öz dogdy gowasyna baranda onuň dost ýarlary, dogan garyndaşlary ony efir bilen tanýarlar hem onuň öz gowasyna gelendigini esdip edil ziýarata gelýän ýaly topar bolup onu görmäge geldiler. Mihmançylyga çagyrmak üçin, görüşmek üçin sagat bellep nowata durdular. Klasdaşlarynyň
Şondan Gurban Meret bolsa onun hormatyna öz öýünde klassdaşlaryň duşşuny gurnady diýip, onuň obadaşy ol barada ýatlamasynda aýtdy. Nazaryň aramatdan ýer gitmek bütün türkmen halkynyň ýüregini sartdyrdy. Näçe agyrdy de tebigatyň kanunundan çykyp bolanok. Diňe oňa jaýyň jennetden bolsun, ýygyna saglyk bersin diýip, taňardan dile etmekden başga edebiljek zadymyz ýok. Sen köpler üçin görelde mektebi bolupdyň. Ýatan ýeriň ýaty bolsun kärdeş. Hormatly dinleýijiler, jurnalist Sultan Asylovanyň ýatlamasyny dinlediňiz. Şunuň bilen jurnalist Nazar Hudaýberde bagyşlan gepleşigimizi geçirip gotarýar. Gepleýär Azatlyk radiosi. Hormatly dinleýijiler, hepdäniň jemin owan nepterimiz bilen dowam etdirýär. Kawullaka barçymyz Şamerdan Ulumrady Demirgaly owan sanyň Jogudjan welaýatynda 40 kilo bolay wagtlar çopançylyk edýän Agam Hümmet Sofi bilen söhbetdeş bolup, onuň öz iş tejribeleri barada gurrun bermegini sorady. Çopançylyk etýänem özü 40 kilo golay bardy. 18 ýaşda meydana çykyp gitdim da, sondan bir sürü goýun aldym. 790-80 goýun aldym özüm. Çopan bolup, ýoz goýun tödüm. Şoýl bolsa baktym, soňky ýyl bolsa baýlar ýoz goýun bermedi maňa. Men aýtdym, men ýoz goýun bakjak bilen men taza çopan diýsem aýtdy, ýok sen diýdi taza çopan bolsaň köne çopandan sen da ýok diýdi. Bizlere eger diýdi bir närseli etjek bolsaň bizlere guzul goýunumyzy bak diýdi. Soň bolsa bir 500 ýana gowrak guzyny enesi bilen 1000 bolýardy. Şonu aýryp berdi. Ana bir ýana berdi, 2 sany köjük, 2 sany eşep, bir ýana, bir suwçy. Ana birim nan pişirer, güner tan gelende palaw pişirip taýýar edip goýýar. Giýje bolsa meýdanda günaş edýär. Bir gün oýa gelýär, bir gün meýdana gitýär. Ana şöyle edip berdik aýlanyp. Çopanyň ýanynda diwan begi diýip, çoluk diýip, çopanyň kömekçileri hem bolar. Kömekçilerim bolýar danen 2 bölek, 2 bölek bolsa diwan begem çopanam özüm timmen. Şu goýunyň hasabyna men özüm bermeli. Uzakrak gitse goýy, öýün golaýragynda bolsa diwan beg ýok, gyşlaga ses ýetim ýer bolsa, ana 2 saatda, 1 saatda geler ýanmasa diwan beg ýok. Onda diwan begem özlerimiz şol goşa ixtiyar özlerimizde dena. Ana özlerimiz garap bermeli. Aňyr gitsek, motora bir 4 saatlyk, 5 saatlyk ýola gitsek, leýli goýlara gitýärdik. Onda bolsa diwan begem bar. Adamam bir 3 nefer, 2 nefer ziyata berýär. Ol bolsa barabar 39 gulaç, 42 gulaç, 43 gulaç ýerden suw tartylýar. Ama bolsa diýe demiki bolýar. Ya 4 bolýar. Gowasam soň ögürli hemme zada ol alayda bolýar. Ana o ýerde diwan begem bar. Goşmanam bar, suwçam bar, ýanynda bir ýaş keçe çoglugam bar. Onuň hemmesini berýär. Her baýyň özüniň guýsy bolýar. Özlerinden guýa, şol gazylan bir wagty zaman gazylyk galan guýdana. Şo guýlary özleri gazam. Çopanlar jyrryk diýip başga bolsa göklemen bolsa, goýunmasa guzy bolsa soýlýar. Owantanyň derisi bolsa alınýar, harjy döwletlere gitýär. Erkegini soýýar, urkoşygyny goýýar. Şopullasang jyrryk bolsa günde 50 jyrryk, 60 jyrryk soýlýar. Akşam bolsa garjam etmeli. Sagyp gaganak etmeli, dölem etmeli. Gaganak bolsa şu goýun dogan madyna şarta sagmaldanin kömeşden diýip küçük gazany bolýar. Şoňa salyp, soňmasa agdyn mäkame diýip o da gömýär ony. Şodur şuraka tıqqalýar, sap sar bolup bişip. Ana gaganak diýär. Soňmazda şart alýar, astyna bir ýagjaga çalyk goýsa bolsa ana hasan ay bolýar. Çalmasadan bolsa bolýar. Ya pyçak bilen daşyndan aýlap çykalýar gyrkman. Soň gapýar aşa gapylýar, pakyza zadyň üstüne çanaň içine ýasaçaň üstüne. Soňmasa kesip goýýar, 4 barmak bolýar o sebir. Sargan ýan bolýar da. Ana gaganak diýär şoňa bolsa. Türkmenler maldar da söýledem. Ha maldar ey. Şu bille ýana şu goýun ölenmäre inteji kemidi bolmasa ozal wagtlarda biýja goýun köpdi. Şu çokkandan 170 tür ýakýardylar. 200 tür ýakylan ýyly bar. Goýunyňa bakmasynyň bir usuly bar da şöme. Ha usuly inşallah günaşda bir gündem bolsa bir açopanmasa biri garaya tak bakýar, biri gyzylya tak bakýar. Bakışı vardı ne? Öz çölüne özü bilet, özü avaýyn tapýar. Belki goýlarda bolsa sahal giýjirek gelse de nuqsadan ýok, aňyry leýli goýlara gitse, kuduk diýär, o ýanlara gitse, galjaýmazar diýär. Şol aňyry uzak goýlara gitse bolsa, suwamyza goýunam gün dogman gaýyndirýar da. Namaz wagty getirip öňünü bölüme alýar. Giýje bakylýar şol. Ha, giýje bakylýar. Aja suwlarda giýje bakmasaň, gündüz bakyp sana ondan abry ýok.
Çopanyň yaranda item. It bolmasa beýle. Küçük bolmasa ha ol gözüň bolsa görenýär sen. Ola ýeselen jandar gelip urun pilla habar tapýarsyň. O ýerlerde 5 4 2 3 onda da munyň şu 2 sancak 3 sancak bolsa bir jaýman. Ýekejesi bolsa ogurlap alýar. Ha, şu 2-3 bolsa bir küçük alda gitýär. Beýle kyssaň ýyzyndan gelip beýlekiler dary berýär köp bolsa. Gepleşigi taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Gulum Radi. Hormatly dinleyijiler, şunun bilen hepdäniň zemini geçirip tutarýar. Ýene-ki efir duşuklarymyza senlik hoş, saglykdyk we azatlygyň tolkunlaryna galyň.